şükür etmek aňsat durýan. Senki ýaly günüm bolsa menem şükür etjek. Günüň menki ýaly däldigine şükür et. Dost güljek bolýan öýsümden. Mene senki ýaly baýlyga ýetibilenmok. Men bolsa seň maýlaňa gözüm gidje. Mende baýlyk barmy? Näme üçin diýdiň? Ejen kakaň bar. Öýüňe barsaň garşy aljak geliniň bar. Sagalan kaka diýip öňüňden çykýandyr. Hawa çykýarlar. Allahyň beren iň ul baýlygy şolar dämi? Şükür et. Näme dost, ejem kakam maşgalanma diýip şükür edip çyk oturuvermelimi? Baýlyk arzuw etmek ýalňyşmy? Ýok, ýalňyş däl. Meňe arzuw edýän zatlanma. Ýöne gurrun arzuw etmek barada däl. Şükür etmek barada. Arzuwuň seni kör etmesin. Men kör etşýäli. Dost bir da diýjek bolýan. Näme bolýar saňa? Bir wagtlar meňem öýüm seslen boldy. Kakamyň maslahaty bardy. Ejemiň mehri. Geliniň ýalgarşy. Sagalamyň gowy şowkuny bardy. Men bolsa puly has köp kazanmaly diýip harsurdym. Şolarda ular meni kör etdi. Ejem jaňadan işim ma dedim. Kakama wagtym ýok dedim. Gelinime senki näme dedim. Bir günüm kakam keselledi. Men bolsa ýanyna da bolup bilmedim. Edil beýle de olar etmedim. Kakama maramyzdan gitdi. Şol günden soň men ütkedim. Hasam ýoldan çykdym. Hiç kimden çekinmedim. Ejemem dinlemedim. Gelinimem syýlamadım. Wagt dost. Gelinimem ahir çydamady. Çağalan Malik gitdi. Ejen Ejem. Eje dünýädäki iň mehirli insan. Sana hiç kim düşünmedik wagty o düşünür. Hiç kimin sana gynanmadyk wagty ýüregi awar. Bir gün olam maňa şu söz diýdi. Keşke ölsediň. Ýasyň tutsadym. ey Allah. Sünnen 5 ýyl geçdi. Men bolsa baýlyk diýip pul diýip şok harfyryp ýörşümdi. Soň ejemem soňky ýoluny uratdym. Hemmesini ýitirem soň düşündüm. Arzuwlam meni kör eden eken. Wagt dost. Häzir öýe baralım. Sesüň ýok. Garaşýan ýok. Sen söýýän diýjek ýok. Şoň üçin men sen günüň arzuw edýän mekan. Arzuw et. Ýöne arzuwlaň seni kör etmesin. Men bugüne başgaça barar.